Assalamu alaykum mehriban dinleyijiler. Aydymdan, goşgudan az hem ütköşürek bolar ýaly size kisirek degişme taýynladyk. Dinläň, daýynjalym mehriban adamlar. Bir gyýyzyň ogluny aýdýan sözi. Dünýäde ýekiji sen oglun bolup galanda da sen bilen söýüşmeýädim. Oglun dünýäde ýekiji men oglun bolup galamda agyz saňa oçurmam ýetmeýädi. Gödel gyýyl. Yar yar yumurtkanyň sarysy jüýje bolar yar yar. Gyýyz geliniň meýlisi giýje bolar yar yar. Ağlamagın ay gelin, ay seninki yar yar. Türkden varsam 5 komnat, jay seninki yar yar. Nogul nogul nogullar, nogul bolsun yar yar. Ay gelinin birincisi, mersikli bolsun yar yar. Toýa gitmäne taýýarlanýan maşgala, ulugydy. Ece, men näme giyin? Ejeti. Ağayziyana qıydım. Sen saçın renki sarı. Sen sarı renkli küynüňne balam. Ortonjy gydy. Ece, men näme giyin? Ejeti. Ağayziyana qıydım. Sen saçın renki kara. Sen kara küynüňne. Atasy. Keýwany diýmek men toýa ýalaňa çytmeli bolýanna. Görgülen kelles kelekenne. Başkalarına gelýän SMS. Janym gowmy, näme etdiň? Men sen söýýän. Maňa gelýän SMS. Şunu 15 adama uratmasaň, ertir ölýän. Serhoş bolup gelen ärini aýal söýünýär. Meydiyanan, yine de serhoş bolup geldiňmi? Meydiyanan, yine serhoş bolup geldiňmi? Diýip bir edersin. Görüň okmy? Men gelemok. Meni getirdiler. Görgül bu peýan olan bolmaly. Bir oglan bilen bir gyz ýan söýüşip başlapdyr. Oglana gyz SMS ýazýar. Canım, meni söýýän bolsaň, söýgüň urat, oýlanýan bolsaň, pikiriň urat, ağlaýan bolsaň, göz ýaşyň urat, gynanýan bolsaň, gussaň urat, şatlanýan bolsaň, gülküň urat. Oglan bolsa, şu jogaby ýazýar. Men hajatxanada saňa näme uratmaly? Bir garip maşgalanyň sagasy atasyndan soraýar. Ata, haçan geçer bu günler diýär. Atasam 40 günden diýär. Oglam, "O, ye, soň baýasmy?" diýär. Atasam, "Ýok, ondan soň öwrenşäň balam." Öňüm bir adam oğul näme urulasa birinji harpyny taşlap aýtýar diýär. Eje diýjek bolsa, je diýär, kaka diýenne, aka diýär. Kaka zam oğluny doktora gidipdir. Doktor sağa kakaň ady näme diýipdir. Oğlanjyk, "Rahat, aýanky doktor näme diýse bir harpyny aýryp aýtýar" diýär. Ahir doktor kakaň näme bolup işleýär diýipdir bolun. Kakasy oğlunyň agzyny saklap, "Zam direktor" diýipdir. Zam direktoriň za harpyny aýryp aýtsa, bu ýaşulyň işi aýtsa.